Habarlar gündürlüğü gepleşigimizde Türkmen hökümetiniň açaçan tanqidçisi aktivist Dursultan Taganowa bilen 30 sentýabrda geçiren söhbetdeşligimiz bilen dowam etdirýäris. Ýatlatsak Taganowa 29 sentýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherindäki deportasiýa merkezinden azad edilipdi. Dursultan, sizi düň, ýagny taklananlaryndan 2 gün soňra azatlyga goýberdiler. Sizi näme sebäpden taklandyklary barada düşünürüs berdilermi? Maňa düşündiren zatlary şu, berde il göç idaresi diýilen migrasiýon slujba bir hat ýazypdyr. Şu adamlary toplap deportasiýon lagerine uğradyň diýip, soň ýanky men ýaşaýan ýerimde 2 sany adamyň ady bar. Opşy 25 adam, şolaň içinde meňem adym bar. Maňa düşündiren zatlary ýok, hiçbir zaýablany ýok. Adwokatym diýalaryny gördü, hiçbir naruşeny ýok. Prosto il göç idaresi, ýani migrasiýon slujba hat ýazypdyr. Şu adamlar toplanylmaly, deportasiýon lagerine uğradylmaly diýip. Siz Tanowda 25 adamyň adyny görendüňizi aýtdyňyz. Olaryň ählisi aktivistmi ýa-da arlarynda adaty adamlar hem barmy? Yok, hemmes aktivistler. Özem öňde iş alyp barýan, çykyş edýän aktivistleriň ady bar. Siz tutuk edilmegiňizden öň özüňize basyşlaryň edilip bilinjektigi barada duýdurdyňyz. Siz muňa nähildir bir şaratlary gördüňizmi? Men aýdyşym ýaly daň bilen saat 5:15'te öýüme gelýärler, men soraýarlar. Kakras şu gün men öýde ýokdum. Soň adjala çağırýarlar, polisiýa merkezine çağırýarlar meni. Men eýem şu ýerden düşündüm, bir zat bolanyny, sebäbi hiç kim zaýablany bolmasa, üstümizden biri arz eden bolmasa ýa-da serýozny bir zat bolmasa 5:15'te gelip öýümizden hiç kimse soramaýar. Soňam ýanky polisiýa merkezine baranda şu ýerde işleýän bir polis bilen gürleşip gördüm men. Näme üçin çağırdyňyz? Nähili arz etdiler meni, näme boldy zat diýip. Şonda şolan birazjyk maglumat berdi maňa. Il göç idaresiniň haty bar, seni berde tutup bileriz diýip. Indi men berde Türkiýede dokumentalny galýan, men dokumentlarym normalna. Sudyň, kaziýetiň karary bar. Türkmenistana deport edilmeli däl diýip. Eýem onuň beren maglumatyna göre meni polisiýa merkezine tutup deportasiýon lagerine uğratjak bolsalar, hökmen suratda berde bir zat bardyr diýip pikir etdim. Aýdyşym ýalan boldy. Men dokumentlarym barlygyny gördüler. Hiç il naruşenyan yokluğunu gördüler. Yine de deportasiýon lagerine uğrattılar. Adwokatym sağ bolsun. Sudyň reşenýasyny wagtynda ýetiştirdi. Sudyň reşenýasyny görenlerinden soň meni izma goýberdiler. Dursultan, siziň pikiriňizçe näme sebäpden sizi şeýle basyş edýärler? Men pikirim şu, diňe maňa däl. Aýdyşym ýaly aktivistleriň hemmesine içinde meniň bolmamyň sebebi her gün efir açýas. TikTok'ta men häzir 20.500 takipçim bar, podpisçim bar ve her gün efir açýas. Iň az 6.000-7.000 adam efir görýär. Her gün video çekip paylaşýas, öz pikirimizi, nähili bolmaly, ýanky Türkmenistanda edilen basyşlar ýa-da kanunsuzluklar barada, korrupsiýa barada öz pikirimizi vatandaşlarymyzyň arasynda paylaşyp başladyk aktivistler bilen ve bu nähili aýtsam adamlaryň birazjyk ses çıkarmagyna, olaryň öz pikirlerini aýtmagyna sebäp bolup başlady. Şu zatlary durdurmak üçin etýärler. Başka aktivistleriň adynyň bolmagynyň sebäbi olar mitinglara goşuldy. Bir näçe gün bundan öň daşarda ýollaryň açylmagy üçin plakatlar bilen ýürüýüş etdiler. Wot şonuň üçin diýip pikir edýän. Şu zatlary susturjak, dymdyrjak bolup otyr Türkmenistan hökümeti. Türkmenistany alyp gitmek bolup otyr hemmemize. Siz Türk hökümetiniň tanqidlaman diňin Türkmenistandaky rejime näýilelik bildirýärsiňiz? Näme sebäpden Türk häkimetleri size basyş görkezýär? Men aýdyşym ýaly Türkiýanyň hökümetine hiç ile zat edem, kritikalar edem göne indi berde Türkiýede ýaşamamyz üçin Türkmenistanyň berde diňe hökümetiň eli bilen, Türkiýanyň hökümetiň eli bilen bize ýanky basyşlar edip bile başka kim güýji ýeten ok diýip pikir edýän. Şonuň üçin Dursultan, siziň mundan 2 gün öň taklanlarynda size öz hereketleriňizi, çykyşlaryňyzy bet etmek barada nähildir bir duýduruş berildimi? Bu gezek bir zat etmedi. Ýöne bir näçe ay mundan ozal meni migrasiýon slujba çağırıp duýduruş berendiler. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasy birazjyk öňeki şonuň üçin
sen protest, miting ýaly zatlar etmeýin deset, menem şonda düşündirensin. Men protest edemok, diňe primoy efirden, TikTok'tan zatdan öz pikirimi paýlaşan vatandaşlarymyz bilen pikir alışveriş edýäsip, şonam gada nedensi maňa. Ýöne bu gezek предупреждение duyduruş bolmady. Dursultan, siz mundan beýlek näme etmekçi, ýagny çykyşlaryňyzy dowam etdirmekçimi ýa-da belli bolan sebäplere görä hereketlerinizi çäklendirmekçimi? Yok, hiç açanam duracak delmen. Sebebi bular eýem Türkmenistan hökümeti golkup başlandığı %100 görünüp dur. Häzir vatandaşlarymyzyň köpüsi ses berip başlady. Häzir biz dymsak kenem öňkü ýaly bular arkaýyn gezer. Häzir belli bundan hem güçle hareket etmeyi planlaştırıp oturun. Ondan yankı liste adı bar aktif doğanlarımızı bir şekilde seslerini dünyaya getirecek bolýar sebebi olar Türkmenistan alt siteler hememiz için kıyım bolar. Ondan soň aýdyşym ýaly ýene göreşmäge dowam etjek nesip bolsa.